Dokuzynjy jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň diwanyny açyklamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň şi Gideýji bolma diýen şygrynyň bir böleginde durup, Bedgatyň gürrüňini dört jelesede başladym ony açykladym. Indi inşallah Allah nesip etse gürrüňi öňe süreýin. Şygryny başdan bir okyp bereýin. Gideýji bolma diýipdir. Gel göwün men saňa nesihat kylaý, Watany terk edip gideýji bolma. Özüňden egsik bir gaýry namardyň hytmatyny gulluk edeýji bol. Hytmat kylsaň bolgun bir asylzada, Ata-baba senden beýik begzada, Herçent eger bolsa aç hem oftada, Ene-ataň ýanyndan, ýanyndan bir zaman gideýji bol. Ýagşylardan hergiz çykmaz ýamanlyk. Bir adam ýagşy bolsa nä ýamanlyk etmeli? Şol iki ýamanlyk etýä, aňyrsynda ýagşylyk ýok diýjek bolýa. Ýagşylykdan hergiz çykmaz ýamanlyk. Asly ýaman bolsa çykmaz ýagşylyk. Aslyny tartardyr ýüwrük çamanlyk, ýüwrügi çamana tataýjy bolma. Imtiýaz eýlegil otursaň, tursaň. Bir nesihat bereýin, pendimi alsaň. Çakylyk habarsyz bir ýere barsaň, kişi aşyn duzun dadaýjy bolma. Bir wagtda bir ýere baraýaň, işiň boldy, seni çagyryp baran zadyň ýok. Çagyrman bir ýere barsaň, Pygamber aleyhisselam öz hadysynda gelýär, ogurlykça diýipdir-de. Çagyrman bir ýere barsaň, iýmelilerden. Çagyryk habarsyz bir ýere barsaň, kişi aşyn duzun dadaýjy bolma. Çagyrylan ýere bar otur-da turma. Çagyrylmadyk ýere barma, görünme. Utanmaz adam dek süýrenip ýörme, buýrulmagan işi edeýji bolma. Buýrulmadyk iş näme boldy? Bedgat boldy-da. Ki geçen jelse gürrüň geçdi. Indi dersimiň yzyny. Eger sen hem bolsaň nerm-u mylaýym diýipdir. Mylaýym sen bolsaň guluň mylaýym. Ýumşak bolmaklygy buýurýar-da. Eger sen hem bolsaň nerm-u mylaýym, mylaýym sen bolsaň guluň bolaýyn. Gulagyma bergin pendiň alaýyn, kişige gaty söz aýdaýjy bolma diýýär. Magtymguly şahyr Magtymguly şahyr Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýh bir şahsyýeti elmi şu Buhara Buhara diýýär-de. Şu Buharada biziň ahunlarymyz baryp okyp ahun bolup gaýdan bolsa, Buharada moderres bolup ders beren adam da bi. Bu ýöne sada bir ahun däl Magtymguly şahyr diýenleri. Ýöne sada bir şahyr däl. Şu Buharada ol beýik derejeli ussadynyň ýerine oturyp şo tada ders beren adam. O Magtymguly şahyr-da şu aýtýan gürrüňleriniň hemmesi ýüzde togsanysy Kurandan, hadysdan alyp şulary aýdypdyr. Näme diýýär? Eger sen hem bolsaň nerm we mulaýym. Mulaýym sen bolsaň guluň bolaýyn diýip, süýji keplemekligi tabşyrypdyr-da. Gulagyma bergin pendiň alaýyn, kişige gaty söz aýdaýjy bolma diýýär-de. 53-nji aýat Sure Esrada. Sure Esra iki däne ady bar, Beni Israilli diýendir-de. On bäşinji paraň başlaryndaky sura Beni Israilli diýilýär, Esra-da diýilýär. Allah teberek we taala Rabbymyz şo tada o bilen bu bilen gürrüň edeňde, diniň gürrüňini bereňde, nesihat bereňde, bir aýtmaly gürrüňleri aýtmaly bolaňda nähorma aýtmaly? Kişige gaty söz aýdaýjy bolma diýýän şu aýaty Kuran şu. Ve kul li ibadi yekululleti hiye ahsen inneş-şeýtane ýenzegu beýnehum inneş-şeýtane kâne lil-insani aduwwen mubina. We kul li ibadi aýt ýa Allah Tagala eý Muhammedi Mustafa eý meniň bendäm aýt meniň bendeleme näme nähorma aýtmaly ýekululleti hiýe ahsen iňki aňrybaş gowy kelemäni aýt diýipdir-de gowy etdi aýt diýýär Hudaý Tagala näme diýip gaty aýtsaň inneş-şeýtane ýenzegu beýnehum ol owal özi nebsine taby bolup dur ol owal şerigata özi ters barýar owal özi ýalňyşyp dur Sen-de muňa eger gaty aýtsaň, näme bolýaň, şeýtana kömekçi bolýaň diýýär-de. Şeýtan ara juda ýoklar diýýär. Ol owal juda ýokajak bolupdy. Meni seniň gaty aýtmaklygymyz näme bolýar, şeýtana kömekçi bolýar. Inneş-şeýtane ýenzegu beýnehum, inneş-şeýtane kâne lil-insani aduwwen mubina. Köre belli duşman diýýär şeýtan. Hop, aýtmakdan maksadyň näme? Men bilýän, sen bilemak diýjek bolsaňam munda sogap ýok. Pygamber Aleyhisselam bir mübarek sözi bar. Nehen Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem anil uglutat diýýär. Pygamberimiz söz aýdyp. Muamma-da. Türkmenler şoňa näme diýerler? Çistana näme diýer türkmenler? Matal. Söz aýdyp, bir zat sorap, ony-muny utandyrmaklykdan pygamberimiz nähi edipdir? Bir matal bolýar, garaz, musabaga bolýar, ýaryş bolýar, kim bilýär, kim bilmeýär. Hop, bu bir ýaryş, munda bir aýyp ýok. Emma jemde, çadyrda, saýmanda, üýşmeleňde nagatla bar şu wagt gürrüň aýdyp, halky utandyrjak bolýar. Bu taýda biziň bir şerigimiz bar, adyny aýdyp durmaýyn. Bir tap diýýär, bir saýmana bardym, çadyra bardym diýýär. Otam oturan ahullaň biri, Garaz, awal-da menden hoşy ýok diýýär. Şo jemde menden sorap diýip utandyrjak bolýar diýýär. Otam Kuran okypdyr, türkmen gelýän çykana Kuran oky, Kuran sünnete ters. Ol ara söz jaý açyldy diýýär-de. Molla, palan kelemäň sarfy näme bolýar diýdi. Sarf diýýärler şindi bir ylmy edebide bir öz bir ylymda. Palan kelemäň sarfy näme bolýar diýdi. Bu-da ýüzüniň ugruna gaharjaň. Sakgalyň burtsum bolmaklygyň hökümi näme bolýar diýdim diýýär menden. Sakgal şunda ýa sakgaly bar diýýär. Dym-dyrs gyzaryp otyr diýýär. Jemde meni utandyrjak bolýar diýdi. Bu-da Däli baş özi bilýäň. Sen heniz özüň äşgär günä kesipýäň. Sen milleti utanjak bolup. Öse öňçe özüň bolup berseň utanmalyda. Oňam şu gaty teleke zat. Sen gaty teleke zat. Sen men bilýän diýip sen kime özüňi pahyrlanýarsyň-eý. Kişige gaty söz aýdaýjy bolma. Ýumşak aýtmakdan maksadyň näme? Utandyrmakmy? Bula haram zat. Aýtmakdan maksadyň näme? Şoňa düşündirmekmi? Hedaýat etmekmi? Hedaýat Allatagalaň elinde. Biz bolýas sebäp. Sebäp boljak bolsa näme? Şu ýaňky Hudaý Tagalaň aýdany, Ýekululleti ahsan. Gabatda aýt diýýär Hudaý Tagala. Ýumşaklyk bilen aýt diýýär. Rabbukum a'lamu bikum, Rabbyňyz Allatagala alym, hemme zatdan beter şoňa. Iýeşe ýerhamkum, eger Alla islese hedaýat eder diýýär. Aw iýeşe ýu'azzibkum, ýa Alla sizi gumrah eder diýip aýtdygy. Wa ma arsalnake aleýhim wekila eý Muhammed Mustafa, seni şolara biz wekil edip iberemzok. Sen hetmin eý Muhammed Mustafa sen şolary ýola getirmeli diýip aýdamzok. Sen wezipäňi bitir. Wezipäň näme? Gowulyk bilen aýtmaklyk, süýjülik bilen aýtmaklyk. Bu bir gürrüň. Onsoň bolsa ýene-de bir zat bar, sünnete mutabyk, pygambaryň sünneti boýunça bir ýerde gürrüň bermeli bolsak ki, biziň gün her kim öz ýagdaýyna görä gürrüň bermek biziň borjumyz, din tebliğ etmek biziň borjumyz, jem bolsa öňüňde on nefer, bäş nefer, sekiz nefer oty, jemi gürrüň berende pygambaryň sünneti boýunça gaty aýtmaly. Jort ýere gelip aýtmaly. Emma bir özüne aýtsaň, bir özüne sataşsaň, ýumşakdan ýumşak aýtmaly. Pygamberimiz her jumga, iki jumga şol aýdarmyşdy. La imane limen la ahde leh. Sözi bolmadygyň dogry imany ýok. Namazy bolmadygyň dini ýok diýermişdi. Şu forum jort kesik ýer. Hyýanat eden biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Haçan bir hadyslar bar, leýse minne biziň ummatymyzdan däl diýýär. Arak içseň şeýle bolýar, şeýle bolýar. Emma şo bir adam arak içip gelse şoň özüne pygamberimiz ýeňillik etýär. Onça taýdan size aýtmaň bir ugry, ýagny gürrüň beremizde jem bolsa jort kesik edip aýtyp bermeli. Bir özüne ýumşakdan ýumşak, süýjüden süýji aýtyp bermeli. Şon jem aýdaňda kim aýtýanyň belli dä seň. Kim aýtýanyň belli dä. Her kimde bar hem göterýär onça gepi. Şo suratda. Eger sen hem bolsaň nermi mylaýym, mylaýym sen bolsaň guluň mylaýym. Ýumşak bolmaly. Emma ýumşak bolmaklyk nagadar? Pygamberimiz diýýär, Ahbibik. Ahbib habibeke hawnen ma, dostuň bilen şeýle bir dostluk et diýipdir, ýöne sen ýumşaklygyňdan ýuwdamasyn diýen gürrüň. Ýumşak bolmaly, süýji bolmaly, ýöne ujrede däl-de ki bar hem suw-sypat etsinler, seň üstüňe münsinler, bilýäňmi? We abgid bagideke hawnen ma, duşmanyň bilen şeýle bir duşmanlyk et diýýär Pygamber aleyhisselam, şä gejede dost bolsun diýen gürrüň aýtýar-da. Biz onda hak türkmen bir nakyl çykarypdyr türkmende näme diýýär ursaň urs ýaraşman ýer goý diýipdirda. Duşman bilen duşmanlyk edip hol garly ýaly edip aňyr başa öwre ýüzüň görmejek ýaly ýok şaýat toba etsin geljekde şaýat dolansyn şaýat düşünsin tüýjürik bilen boldugyna görä aýtmaly ýene ýaraşman ýer goýmaly ýöne. Süýji bolaňda-da o jüre süýji däl ki bana hem tarap seň gawulyňdan bana hem ýeňsäňden çakdym. Bu-da ýalňyş. Ortamyýana bolmaklyk gerek ýa. Eger sen hem bolsaň nermi mylaýym, Mylaýym sen bolsaň guluň bolaýyn, Gulagyma bergin pendiň alaýyn, Kişige gaty söz aýdaýjy bolma. Gewniňden nem düşmese, ýerini gögertmez diýipdir. Ýygylsa, ýene üýşse diýip aýtdygy. Ýygylsa müň gaýgy bir iş bitirmez, är ýigit göwnüne gaýgy getirmez, namardyň ogly dek gaçaýjy bolma diýipdir. Näme diýip aýtdygy? Göwnüňden nem düşmese, ýerini gögertmez diýýär. Ýer diýýän biziň gözümizden gözümizden ýaş düşüp, ýer gögermejeg-ä belli zat, ol-a öz şor suw. Nem bolmaklyk myrat mümkin, he, ýüregiňde yhlasyň bolmasa, ýerde adamzadyň wujudy aýdan gepiň ýürekde oturmar diýip aýtdy. Göwnüňden nem düşmese ýerini gögertmez diýýär-de. Suhan çun az dil beraýet lajerem ber dil nişinet-da. Söz ýürekden çyksa ýürek oturýar. Ýöne ýürek arassa ýürek bolsa, Ýagşy niýet ýürek bolsa, şo söz ýürekde oturýar. Oturdýan kim Allah Tagala. Nämäň sebäbine şo bendäň ýagşy niýeti bar. Biz onda birine gürrüň aýtmaly bolsak niýetimizi dogrulamaly. Göwnüňden nem düşmese ýerini gögertmez, ýygylsa müň gaýgy. Bir iş bitirmez diýipdir. Hä, gaýgy etýän-de, hä, şeýle bolar, beýle boldy, näme peýdasy, beýle bolamyz. Gaýgydan iş bitmeýär hiç wagtda. Är ýigit göwnüne gaýgy getirmez, Namardyň ogly dek gaçaýjy bolma diýipdir. Kynçylyklar bolýar, naratylar bolýar, perişanylar bolýar, şonda-da meýdany boşatmaly däl. Kynçylyklar bolýar, dünýäň öz duruşynyň özi kynçylykda. Şo kynçylyklarda Alla razy bolsun diýip meýdanda durmaklyk gerek. Entejik kynçylyk bolanda arkaňy berseň, on birlenji aýat sureýe, Hajy barda oky. We minen-nasi adamlardan bazylar bar heleýlerden erkeklerden men ýa'budullah Allahny ybadat etýärler ala harfin bir gapdalda diýýär. Ýani meýdanda däl diýýär Hudaý Tagala. Indi nagadar şa birme meýdanda diýsin-dä. Allah Tagala kim meýdanda kim meýdanda däl belli etýär. Fe in asabethu haýr meýdanda däl adam kim? Namardyň ogly dek gaçaýjy bolma kim? Fe in asabethu haýr, eger alyp barýan diýanat ýolunda haýry bolsa, öwýärle, berekella berýärle, Allah kuwwat berýärle, muşterisi azalanak, itmeenne bih, mutmeýin bolýar diýýär. We in asabethu fitne, kynçylyk gelýär, kep eşidýär, gürrüň eşidýär, inkalebe ala wejhi, yzyna öwrülýär diýýär. Allah Taala näme diýýär? Hasiret dunýa wal ahiret. Dünýä ahyretde betbagtçy diýipdir. Nämeden gorkýar? Şundan gorkýar. Barmajyk bar ýa barmajyk. Şu ýarty barmakdan gorkup ýa. Hudaý senden isläp dur janyň malyň feda etmekligine bi heý ony görýäňmi? Barmak şoňa basýar-da. Muny görýäňmi? Şu ýarty barmakdan gorkup ýa-da. Ýarty barmaklar eke seň suw puluň berenak, bark puluň berenak, gäz puluň berenak, Alla öýünde çörek barmy diýip soraýan ýok. Asly seň gapyňda gelýän ýok. Şu diýanat ýoluny alyp barýaň bar-a. Alla saňa näme etýäň diýen ýok. Şonuň göwni üçin biz gelip meýdany boşatmaly. Kynçylyksyz dünýe ele gelenak. Kynçylyksyz jennet ele geljek. Onuň bir geň galma zat, dünýe ugrumyzda biz hamana her kim bir işde gezip ýa-da. Her kim öz ýaşaýşynda bir ryzky-ruzysy bar. Her kim bir alyp barýan ýaşaýşy bar. Şu alyp barýan ýaşaýyş dünýe ugrunda bir gapdalyna nädipýäň palan, saňa näme diýerler. Saňa ýetdim meňki diýer bilýäňmi. O sen şol dünýäň ugrunda alyp barýaň dünýäň, özüňde bilýäň äp bir kiçijek dünýäň, galjak dünýäň, şu alyp barýan sürgünde ters-de bolsa, näme-de bolsa Saňa näme diýýäň? Sen näme diýanat ýolunda namardyň ogly dek gaçaýjy bolma, pygambaryň sakgalyny goýýaň, Bibi Fatymaň hejabyny örtýäň, namähreme salam bermeýäň, bedgada goşulmaýaň, sünnete görä boljak bolýaň, biri bir zat diýende sandyraklap dur. Saňa näme? Dünýäň hakynda saňa näme diýsem, diniň-de hakynda şo saňa näme? Size ýetipdir meň ýaşaýşymy? Şeýdämi şo? Gaýym durmaklyk gerek. O ýaňky gürrüň-da, beter ýumşak bolsaň ýuwutýarlar-da bizi bilýäňmi? Habardar bolmaly, bizi ýuwdamasyn diýýär. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.